Biz onu edil öz gıydımız ýaly iyi görýär. Men oň ejesiniň ornuny tutjak bolup elimde baryn etgen. Şonda da ol menden bir hili näragy ýaly. Ýok, edil beýle däl bolaýmadyn kawşa. Wah, olen tegen men mährime täşlik çekýär. Men size bu maslahat bereyin. Eger siz özüňizden ähli aladalaryň aýrylmagyny isleseňiz, onu dörrüň durmuşa çykaryň. Ana şonu menem aladalardan ýa. Ýok, onum hut şunu wesiýet etdi. Biz oňa diňe durmuşa çykkança heretmerägir, siz oňa ýigit tapjak bolmadyňyzmy? Yigit diýäňizmi? Näme o taý tapmak alzap durýarmy? Biz bir neçe ýigit synadyk, emma olaň biren göwnümde yaramady. Ýaşytken, emma o münasip ýigit. Belki münasip ýigit taparsyňyz, herärmi? Elbetde, bizim gözleýäs bolan gözlegimiz netijesiz bolýar-da. Ola, menem ýigidi gözlesem gözläýärin. Gıydым han gel. Gıydым, can gıydım. Beydip avara kalmalı lekeninde. Getiren çay getir ödüm uyoyun. Olu işleri etmeli şeyini bir boğur ya. Ödüm ederini demem. Yok dayda can. Ekli vardı ödüm ederini elimden alıyor. Hem işleri. Siz onu kuvanıp bilersiniz. Gıydым aşkıda öy işlerinin gümrah olsa kov olyar akır. Doğru demeyin. Gıydым yağdaylan kov mudur? Yer bol ya. Ine al gıydым. Biseň bir aýlyk hakyň özüňe sanap görün. Al gıydym al. Sana gıydym. Sanama kökman näle? Ol hemişe de dogry çykýar. Men haýyş edýän, sanap göreň. Men göwnüme sanap. Eger talap edip dursaňyz sanaý mana orada. Puly daýyňa beräý, goýun sanap. Getir gıydym sanaý. Çay içip oturyň. Doğru Cenap Gupta. Başkaça bolup bilmedi ahir. Yöne Cenap Gupta değişken adam da. Yok, sen etýäniň näme? Oň eýesin goý ödüm al. Al gıydym onu. Ona ruhsat berdiňiz, men gideýin. Mudama şey diýäňiz Cenap Gupta. Men işim. Cenap Gupta işiniň köpdigini aýtdy ahir. Bärde bolsa işler tüdedildi. Howa başlaň hanym dogryja. Ören minnetdar. Hoş sag bolun. Näme agaç şudan ýaly bolup dursyň çeynekler ala gummolaşana. Sen näme öz ýegençiňe ýigit tapasyň geldim he? On durumşa çykarsaň ähli puluň jaýyň, oň adamsynyň we ýitaň eline geçjekdigini bileň okmuken he? Bu aýdynyň Sen ol bek wagt sebäpli köçede galjak bolýarmy? Hemmesi dogry, sen aýdyny atdyň, hemmesi dogry. Zitacan. Zita. Näme? Hani ýanyma gelip alam. Wah boyuňa döňün gıydym. Öz agtymyň şeýle ulugy bolup ýetişende gözleminden anok, sen şagy bolup ýetişipdiň. Gördi oturuver, entek men arzum hasyl bolar. Sen erteklerdäki şazada duşarsyň. Olam sen zalim adamlaň ýaşamaýan, uzak hem ajaýyp ýurdun ekider. Sen inan, hut şeýle de bolar. Yok, beýle zatlar bolmaýar. Ananay balam bolar. O diňe erteklerde bolýar. Yok, balam, saňa gowy adamlaň tapyljagyny ýüregim syp durmen. Ineçan, sen diýseň mehirli. Men seni gowurýan. Zita diýen. Men gideýin, ýoksa daýdam gahar eder. Näme daýda? Näme daýda? Kulak halkalar çıkar. Kedekiň eşigini eýip ödüňe şagy dälerini öýden ok. Näme biraz ýaýnaýyn diýdiňmi? Utanman men altyn bereglenmi? Ödüň kyýalda kynan bolup ýördiňmi? Getir berik. Sarynam getir bollýan. Onu öz otamda çıkar. Ýa-da önünde çıkar diýilýär sana. Sana diýilýär. Vay, göre men bolan bolaýşyny. Näme utanýarmy? Kedekiň wadyň geýende utanmadyň. Innem utanan bolan bolýarmy, he? Utanýarmy? Her haçan öz ornuny bilgin, eşitdiň dämi? Melini nädik gideýin? Uzaklygyň öýde bikar oturanyndan gowsy şuwara dep pikir ederler. Sen geýmiň nirede men mehribanym? Ya da on men uyajygym typyraydymy? Sen men kömegimden ne hak gide urýan? Cenap amjy. Yer taňa näme gerek? Men size çilim getirdim. Onu eltip kakyn kabryna tak.
Eger biri kelesem bolsa. Ol birini paykas var. Bir akmaktır, yöne baktırlar. Yöne ol nehirli. Haydasa da zadı yoktur, yöne oli kalbi baydır. Emma olin pulo zardır. बाबू समझे क्या लाला समझे क्या खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई मुरैया मारे गील को मुरैया उड़े पारा पर से उल्टा बोले पॉटर सिरा कूड़े समझे क्या खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई Durmuş oyun. Biz oyunçu. Men yengilsem. Yenger biri. Bize şoğluluk yar bolsa. Uday vardı. Bu dünyada. Bizim diri. एक कदम पीछे झूम के पीछे घूम और नकदे वाली अरे लोग बजाएंगे खुश होकर ताली झूम के पीछे घूम और नकदे वाली अरे लोग बजाएंगे खुश होकर ताली जलवा में दिखलाऊं सबके दिल को मैं धड़काऊं पापे समझे क्या अम्मा समझे क्या खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई अरे जिंदगी है खेल कोई बात कोई खेल खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई खिलाड़ी है कोई ओ बाबू समझे क्या लाला समझे क्या खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई खिलाड़ी है कोई अनाड़ी है कोई Bir oңo, bir manga, bir oңo, bir de manga. Yeri sen o ne mi diyorsun ha? Annem olup duray. Ay bolmazok bolsa bolmaz eken. Men ne ki kemirsala koyumuzu belli koyar tırna. Ol barbar kezdaplık ahire. Haysi ver kutup duray. Vakt düşünde altılı orunda menem şoğaydım da. Emma var 8 kuttu. Şuyla haysi belli torta ha? Birinci veliye koysan ay. Değil mi? Tora yürüyen mi? Tora yürüyen mi? Birinci veli hemişe ut yahu. Ay koysan ay sana da akıl sat diysen. Şuyla menem pulum koydurmayacak. Gelin, men bölüp boldum. Ay berekella gita. Sen heme, tit hemem adalatlı Men verirsin. senin payın al, bu sen üççüşana arkayın yeter. Sen neme gizlep koyun pulluğunu hasabalamak ha? Sen nemi bana töhmet atyan? Hani gizlep koyun pulluğunu da çıkar? He, uy bulur mu? Sen yöne şagalyan men üstüne uğlap durma. Bana sen pullon gereği yok. Yine gizlersin menden kaçırma. Sen ne güzel elin bilen uluğu öderine etme. Sen biziz hiç kimsin. Nem kovulcuk olayan mı? Men bular yal hayvatlı sözler ken eştim. Bilip koy. Men değil, sen biziz hiç kimsin. Sen ötü geçen bilmen kimdim onda. Ey kocoyun koysana. Sen men kocoyunum değil. Bana elin vur değil. Sen bana bıçak sen ya mı? Rahatlanım sana O kocoyun. beni bıçak bilen ortaya her zaman. Senin bıçağın yığına hov. Pulu günde yanına benim vurdum. Üstesine de yine bıçağım seni ya. Sen bana asla gerek değil. O yüktü maymun yal böküyenlik için adam yığınyanlığı gerek mi ha? O, tomoşaçılar sen garantı yal ol. İki yana pırlanyanlığın için pul töleyeler. Geldin mi? Havu. Gen alaymal bugün sen iyi geldinle.
Sen näçin butxana barmadın? Barıp dogağa qaytdan bolmaýan gyýdym. Sen doğa kotan bolýa da, men bolsa nahar yesim gelýär. Yoksa da sen näçin o biçäre ýigitdiň göwüne degen? O ýigit gerbet ýigit däl ahyry. Eger men birden öleýsem, saňa kim ýigit sözler? Şoňçynam onu gözlem salma. Kimni rakanmy? Oýa bu arada pikirim etmesin. Sen ejeň bilen ömürlük ýaşamajakdygyňa düşüneň okmy? Men näme? Saňa inni gerekgämi? Men saňa düýbünden başga zat barada diýen. Heýem ejet gyýdyndan bir dönerim. Ýok. Etleň bir ýaşa. Ýok. Men sen taşlap hiç ýerik gitmen. Ay bolşuň şu bolsa garry gyz bolup galarsyň. Näme şarada garaşýanmy? Ýoş. Näme? Öýlenjek ýigit gelýär. Dünya gendir, bir akıllı, bir samsak. Bu näme? Aha, bulgurcuk mu? Eyvah, döngülmede ya. Ani görel vakali, bir samsak, bir akıllı, samsakın kellesi. İşte senin öz gyýdyň şu ara kora durmuşa çykarajakmy? He, onu iýdiňden altyn paýtonyň gelerine garaşda tur. Garaşarnam, paýtonum geler, şazada da geler, diňe garaşmaly. Ravi birin zitamda münasip keräp ol edepli sadak edilmek üçin. Aklawçy bolsa zitan edepli we sadak saplaýar. Owo ol rawada şey diýem gurrun beripdir. Şeýlemi? Hut edepli, sada, akylly diýip gurrun beripdir. Owo hut şeýle diýipdir. Şeýlenka. Gel gyýdym. Salam gyýdym. Bu şomy? Ýok, bu men gyýdym şeýle. Ol häzir kollejde koýar. Ejecan, eger ruhsat berseň men mehmanlara çay ýetireýin. Ýok, Ramo getirir. Han sen geçde otur. Bu öýüşlerde etme gaty gowy. Häzir kaman edler bolsa onu halan oklar. Azita näçin getirmedin? Ol öýde oturunnady da. Sen berde otur da mehmanlar uýmy. Zitan bolsa öýdüm getirerin. Ramo, han sen aýt, sen o ýigiti gördüňmi? Maňa o ýigit barada gurrun bersene. O ören salihat ýigit zitan öňüne ýarajakdyny ananýan. Hany dursana. Oňa ady näme? Siz näme gurlama atýarsyňyz Ravi? Menmi? Ay ýöne. Sen häzir öz pikirin arkyny aýdyp bilersiň. Sebäbi toýdan soň saňa meýli mümkinçilik bolmaz. Şeýle dämi jenap Badrynat? Saňa diýen gyýd men aýdyşmaýaly edersiň. Aýda. Ýöre. Gel diýdim, gel. Utanma. Otur gyýdym. Şo zitamy? Hawa etilýärdi. Jenap Gupta onu başgaçarak häsiýetlendirdi. Zita düşünmek kynal, o başga näse değişdi. Ol häzir zamandaýy, soň üçinem oň terbiýe, gözellige bolan öz garaýşy bar. Ol döwre göre ýaşaýar, wagtda gün matar öňde bar ýa. Ola alaşýan. Men pikirimçe bizim ýurdumyzda ýaşlar has öňde barýan ýaly. Bizim mehmannamyda çay hödüretmeň wagty geldi diýen gyýdym. Çay hödüret de.